Haýsyny aýtdym? Ejep oglan. Şony aýdyp beren şulaň gulagy sallanýar. Bolýarmy şo? Necep oglan aýdyp berjek diýýär. Ejep oglan diýip gygyrýarlar. Necep oglan aýdyp berjek diýýär. Bolýar diýip durlar aýdyp. Kempir hemmeden kempir bar şular. Hawa kempir indi size aýdan. Aw haýyr ýagşy gadymy Ýemen iliniň patyşasyna Soltan Esen patyşa diýip at bererler. Soltan Esen patyşanyň ýurdy köp söwdagärleriň gelip giden ýurdy erdi. Söwdagärler bu ýurda gelip aljak zatlaryny alyp satjak zatlaryny satyp gaýtjak wagtynda patyşanyň aryjana gelip patyşadan rugsat soraýar erdi. Emma Töwriz ýurdundan gelen ulakan söwdagärler hem bu ýurda gelip aljak zatlaryny alyp satjak zatlaryny satyp Gaýtjak wagtynda patyşanyň aryjana gelip, patyşadan rugsat sorap, salam berip, baş inderip dur. Patyşa bulara köp hezzet-hormat etdi. Mes bolup oturan ýigitleň içinden bir daýarym aýtdar, Tagsyr, biziň ýurduň bir däbi-dessury bar. Bäş-on adamyň başy jemlenen ýerinde diňlense-diňlenmese bir bagşy burça geçip gygyryp aýdym aýdyp otyrýar. Hiý, seň iliňde aýdyjydan, sazandadan, bagşydan heý bir zat ýokmy sende diýdi. Baý ýigitler, meň öz köşk bagşym bar-a, Elbent bagşy. Derrew Elbent bagşyny alyp geliň diýdi. Derrew gidip Elbent bagşyny dazyrdadyp alyp geldiler. Emma Elbent bagşy işikden giren wagtynda patyşa görse Elbent bagşy saralyp solyp oty. Häý, bagşy aga, bi ne bala bu ýüzi-gözüň soluk görünýä. Ine şul oturan ýigit, gelip oturan ýigitler Töwriz ýurdundan gelen ulakan söwdagärler şular. Şulara-ra özüň gowy gören namalaňdan birki nama aýtyp ber diýdi. Şo wagtynda bagşy oturyp oýlandy. Emma Elbent bagşyny almaga baran wagtlarynda Elbent bagşy uklap ýatan eken, özem düýş görüp ýatan eken. Düýşünde Sona gelin diýen gelni görüp, şoňa aşyk bolup, öpüşip, gutuşyp, wes-weýran bolup ýatan eken dagy. Hä, özi söwdagär bolsa, köp ýurdy gezegen, köp zatlary göregen, bilegen bolýa. Biziň Sona gelinden birki agyz bir zat bilmeýemkä? Diýip, şu ýerde Elbent bagşy eline sazyny alyp, ýaňky söwdagärlere garap, Agalar ýatyrdym birje düýş gördüm ýadymdan çykmaýar ady Sonanyň. Näge handan ony gördüm iş gurdum ýadymdan çykmaýar ady Sonanyň özi Sonanyň diýip Elbent bagşy bäş keleme söz aýtdy gör bak näme diýer. Agalar geliň Ýatyrdym birje düýş gördüm Ah, hele gül gördüm Ýadymdan çykmaýar ady Sonanyň Näge handan ony gördüm iş gurdum Hele iş gurdum Ýadymdan çykmaýar ody Sonanyň Onuň bilen eý bir düşekde oturdym, Gele oturdym, dalaşdym, dartyşdym, daňym atardym. Men bolup men nazy ýarym ýitirdim, Gele ýitirdim, ýadymdan çykmaýar ady Sonany. Kaýda ekenligini bile bilmedim, Ol dilberden habar ala bilmedim eý. Şeker leblerinden sora bilmedim, Ýadymdan çykmaýar ady Sonanyň eý. Ýelden daýdar gedeý, Begler sizden soraly, Bege soraly, Ne ýerlerde, ne jaýlarda garaly. Söwdagär ülkäňize baraly, Bege baraly, Ýadymdan çykmaýar ady Sonaly. Ah, ile gel leý-leý, Ýandym peselleý, Hä-hä-hä! çykmaýar ody sonanyň eý, Gele gelleýde ýandym teselli. Emma bu namany aýdyp bolandan soň ýaňky söwdagärler biri-biriniň ýüzüne bakyp gülşüberdiler. Patyşaň gyrra geldi gahary, Eý, ýigitler, bu nä däp-dessury halamadyňyzmy? Il-güni halamadyňyzmy? Bagşyny halamadyňyzmy? Nä biri-biriňiziň ýüzüňize bakyp gülşüberdiňiz ahyr diýdi. Emma bu ýigitleriň içinde bir kelenter bardy, Tagsyr, seň däp-dessuryň-da ýagşy eken, il-günüň-de ýagşy eken. Bu bagşyň-a hemmesindenem gowy ekensiň diýdi. Biziň gülşenimiziň sebäbi biziň ýurduň bir Haw weziri bardy, wezir dünýäden ötüp, yzynda Sona gelin diýip bir gelin galdy. Obamyzyň sallah oglanlaram şo Sona gelniň yzynda sel-sepil bolup ölşüp ýörler. Şo Sona gelniň adynyň owazasynyň şu jaýlara gelip düşenine haýran bolup gülüşdik biz diýdi. Äý, ýigitler, men-ä o Sona gelni ennatdan bilhen zadym ýok, näme tapsa şu bagşyň tapaýan zady. Äý, bagşy aga, Sona gelni kaýda görüp ýörsüň sen? Al tagsyr Sona gelin düýşümde görüp aşyk boldum men diýdi. Düýşünde görüp aşyk bolan bolsa tagsyr hak aşyk bolýa. Hak aşygy birek-birege gowşurmak sogap iş diýe köne kitaplarda-da ýazylan diýe şo. Patyşaň işem patyşadan bitegem bolýa. Emma sen bir hat ýazdyryp möhüriň basyp berip goýberseň, şu bagşyň müşgil işini asan edip Sona gelni alyp berip goýbererdik biz diýdi. Patyşalykda gytlatlaň derlewür mürzesi bardy ýanyna çagyryp hat ýazdyryp jygaly möhürem güsürdedip basyp ellerine berip Elbent bagşynam bu söwdagärlere goşup ugradyp goýberiberdi. Emma söwdagärler bilen birniçe wagt ýol ýöredi. Ýaňky söwdagärleriň kelenteri aýtdy, Al, bagşy aga, indi şu ýerden ýolumyz bölünýär biziň diýdi. Biz-ä mundan dogry giden ýol bilen gidýäs, sen bu ýana aýlanyp giden ýoldan gitmeli bolýaň, soňra gelniň yzyna gitjek bolsaň. Anyk salgyny alandan soň gaýdyberdi ýeke özi. Şo gelşine birniçe wagt ýol ýöredi, Elbent bagşy bir obanyň çetinden gelip ýetdi. Bir ak öýüň deňine gelip görse, ak öýüň içinde bäş-on sany ýigit ala gykylyk bolup otyr, wagyrt edip. Şu ýerde atynyň üstünde oturan ýerinde şu ýigitlerden sona geldim, bir anyklap soraýyn. Diýip, elinde saz, dilinde sözi ýaňky ýigitlere gözläp, Asta arabatly beg ýigitleri Töwriziň begleri sonam geldimi? Jygalar tel-tel gözleri messan Töwriziň begleri sonam geldimi? diýip, Elbent bagşy ýene bir nama aýtdy, Gör bak näme diýdi. Garabatly beg ýigitleri, Töwriziň begleri sonam geldimi, geldimi, geldimi? Eý, jygalary tel-tel gözleri mesane, Eý, wah-wah, eý! Töwriziň begleri sonam geldimi, geldimi, geldimi? Töwriziň beglesi dolanma daglar ýar-ýardan aýran saz çekip aglar, gel aglar, heý! Heý, açylsa läleler gül açsa baglar, eý, wah-wah, eý! Töwriziň begleri sonam geldimi, geldimi, geldimi? Her düýbün höwes eýlär güle ýetmäge, Bagban höwes eder ony tutmaga, tutmaga, eý-heý. geldimi? Ýelben daýzam Sagar hanyň bagydyr, Synalaryň çapra-çapra daglydyr, daglydyr, heý. Heý, aslym aýtsam Genji gara bagydyr, eý, wah, wah, heý. Töwriziň begleri sonam geldimi, geldimi, geldimi? Töwriziň begleri sonam geldimi, geldimi, heý. Eý, aslym aýtsam Genji gara bagydyr, eý, wak, wak, eý. Töwriziň begleri sonam geldimi, geldimi, geldimi? Töwriziň begleri sonam geldimi diýip gygyryp otyr atynyň üstünde oturan ýerinde Elbent bagşy. Emma munuň owazyny eşidip ýaňky oturan ýigitler biri-biriniň ýüzüne bakyp ohho-da ohho, eý-ho-da eý-ho boluberdiler. Bu ýigitleň biri aýtdy al ýigitler bu bagşyny bu sazy bilen, bu sypaty bilen, Bu owazy bilen, bu aýdymlary bilen muny sona gelin göre galsa biziň birimiziň hem ýüzümize seretmeýär. Gel şu bagşyny şu ýerde rak gowadyp urup goýbereli diýdi. O zamanda-da bar eken bagşyny urup goýbermek. Äý nädip urýas-hä, nädip urýas, biri aýtdy, baý häzir salamlaşan kişi bolup atyndan bir ýykaýyn ondan soň bir zat edýäs diýdi. Bärden baryp ýaňky ýigitleň biri baryp, Essalawmaleýkim bagşy aga diýip elini uzatdy, aý bagşy adamam dym halys Alla bolýa dagy. Çyny bilen salamlaşjak bolýamyka diýip Elbent bagşam iki elinem uzadady maňa. Şo wagtynda elinden tutup çekip atdan ýykyp Elbent bagşyny urup başladylar. Elbent bagşyň üstüni ýymryk bilen depgiden doldurdylar, aşagynam gaty ýer etdiler. Urup, urup, urup gaýrak çekilen wagtynda ýigitleriň biriniň gözi düşen eken ýaňky goltuk idesinde patyşaň berip goýberen möhürli haty bardy-da Elbent bagşyň. Ohho, biz patyşaň adamyny urup ýören ekenik-ä. Şu bagşyny urmaly diýip şu gürrüňi tapan kim şuny? Heý bagşy adamam bir urulýam-a, uly iliň sylaýan adam-a diýip biri-biri bilen gyrpyçak bolýup gidiberdi bular. Şo wagtynda Elbent bagşy bir esewan etse dutarynam döwen ekenler bölek-bölek edip. Dutarynyň böleklerinem ýygnap alaga-da atyna atlanyp gaçyp gaýdyberdi bulaň ýanyndan. Şo gelşine gelip, Sonagelniň iline gelip töwella tagsyr bilen baryp Sonagelni alyp gaýdyberdi Elbent bagşy. Sonagelni alyp gaýdan wagtynda munuň yzynda bir perzent gaýtdy adyna Nejepjan diýip at berýärler. Nejep oglan o wagtynda alty aýlyk oglan. Emma aýdan aý, ýyldan ýyl geçip Nejepjan ýedi ýaşly oglan boldy. Äý, Elbent bagşy özüňize belli patyşanyň köşk bagşysy-da bu, howalasy belent damyň. Patyşa muny oturylyşyga gitse-de ýany bilen alyp gidýär, awa-şikara gitse-de, nirä gitse ýany bilen alyp gidýärdi. Iki sany aty bardy, birini Bakyda goýup, birinem awa-şikara giden wagtynda münüp gidýän eken. Emma patyşa bilen awa giden wagtynda bir atyny münüp gidip, bir atynam Bakyda goýup, Nejep jana tabşyryp gitdi, al Nejep jan oglum, men gelýänçäm şu aty gowy edip bakyp bejer diýdi. Emma Nejep oglan kiçijik oglan bolandan soň nä oglanlar bilen aşyk oýnap, üç-düzüm oýnap, at janawar düýp ýatdan çykan eken. Dört-bäş günden soň Elbent bagşy awdan yzyna aýlanyp gelip atynyň ýanyna gelip görse at janawar dör-döre bolup dur. Gümpeşlerinden torba bermeli, gapyrgalaryny sanabermeli. Şo wagtynda Elbent bagşyň gahary gelip, Hä, öz bilimden önen perzent bolarynda beýtmezligi. Gepime gulak asar-da, aty gowadyp bakyp bejer diýsem, düýp ýanyna-da gelmändir-ä atyň. Diýip, gahar-gazap bilen duran ýerinden, Häýt, Nejep jan oglum, bäri gel diýdi. Bu kiçi oglan bolandan soň, bu uzak ýoldan gelýän adam süýji zat getirýärmika diýip, How, ata diýip, ýüwrüp öňünden çykdy. Ýanyna baran wagtynda rak gulagyndan tutup, her ýan gulak çekgende bir kädekini şapbat berdi, tak gözleri patlap ýere gaçypdy Nejep janyň. Gözünden boýur-boýur ýaş döküp aglap enesiniň ýanyna geldi, Sonageldiň ýanyna. How, ene jan, şul adam meň hakyky atammy ýa öweý atammy? Hakyky atam bolanda bir keýpi ýograk wagtynda urar, söger. Keýpi gowy wagtynda gowam görer, haçan görsem bu gelip meni ýepbekläp aýlanyp ýör-ä diýdi. Sonagelin aýtdy, Äý, oglum sen, balam sen derdi gozgadyň oglum diýdi. Al seniň ataň Töwriz ýurdunyň weziridi. Ataň dünýäden ötenden soň şu bagşy baryp töwella tagsyr bilen baryp meni alyp gaýtdy o wagtynda sen alty aýlyk oglandyň Nejep jan oglum. Hä, ene jan gep mundan gelip çykdy diýseň-ä. Al ene şul adamyň aýdym saz öwrenen adamyna kim diýerler Aşyk Aýdyň pir diýerler oglum. Aşyk Aýdyň pir diýen aýatda barmydyr? Bardyr oglum. Menem baryp Aşyk Aýdyň piriň ýanyna baryp şundan aýdym öwrenip saz öwrenip dessan öwrenip gelip şul adamdan arym almasam bolmaz diýdi. Enesi aýtdy aý oglum goý sen o päliňden gaýt sen ony oňarmeň oglum diýdi. Bi Elbent bagşy diýip oturan Aşyk Aýdyň piriň ulakan şägirtleriniň biri. Özem patyşaň köşk bagşysy sen ony oňarmeň oglum. Nejep jan aýtdy aý enejan senem öz äriň bolandan soň gatyrak öwäýeňow muny. Häli gözläp durun-a men Aşyk Aýdyň piriň ýanyna baryp şundan aýdym öwrenip saz öwrenip dessan öwrenip Gelip şul adamdan arym alşyma seret diýip ýüregi öşli oglan çykdy gaýdyberdi. Şo gelşine birniçe wagt ýol ýöräp Şähribossanyň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Gelip metjidiň işiginden gözläp görse bir süre diýipde ak sakgally baba otyr. Heý Nejep meger bolsaň Aşyk Aýdyň pirsiň diýip ýanyna baryp Essalawmaleýkim pirim diýip salam berdi. Pir Nejep janyň salamyna äleý galdy Waleýkimessalam oglum. Al oglum nä habar bilen gelip ýörsüň bu ýerlere. Al, pirim habarymy aýtsam, azaplar çekip, aýak gabardyp, maňlaý derledip, seniň ýanyňa är ýaly şägirt durmaga geldim men, pirim. Pah, pah, oglum üç-dört günden bäri şu ýerdäki aşhana odun çekmäge sen ýaly kiçijik oglan tapylman durdy. Hudaýam beýle ýetirse ýetirar eken. Gelewer, haý, oglum, gelewer, diýip, Nejep jany töre götürip, çaýdan, suwdan gowy edip garnyny doýurdy. Aşyk Aýdyň pir aýtdy, Äý, Nejep jan oglum, maňa şägirt durmaga geleniň çynyň bolsa çynym. Maňa şägirt durmaga geleniň çynyň bolsa, Şu ýerdäki aşhanany göreň, diýdi. Gören pirim. Gören bolsaň, şu aşhananyň gapdalynda palta bardyr, paltaň gapdalynda tanap bardyr. Şol palta bilen tanapy eliňe alyp, şu aşhana odun çapyp, odun çekip geziber, diýdi. Ene, piriňkä barsaň. Emma Nejep jan bir eline paltany alyp, bir eline tanap alyp, odun çapyp, odun çekmek bilen boluberdi. Şol günleriň birinde rat bir arka odun arka alyp gelýärdi Nejep jan. Bir depe gumuň üstüne çykyp, oduny ýerde goýup, arkasynam oduna berip oturyp oýlandy. Janym bu pirimiň ýanyna gelenime üç ýyl dagy bolan eken. Mundan men haçan aýdym öwrenen, haçan saz öwrenen, haçan dessan öwrenen, haçan baryp atamdan arym alyn. Häli öwrenen gotur bar sakym ýog-a diýip oturan ýerinde hapa bolup uklap galyberdi Nejep oglan. Nejep janyň düýşünde 40 silteller Hezreti Aly Şahy Merdan pir Aşyk Alyň pir hemmesi häzir boldy. Han bul oglan kim bolar bi? Bu biziň nefes eden oglumyzdyr adyna kim derler adyna Nejep jan derler. Heý Aşyk Aýdyň pir Nejep jany maksadyna ýetirip biliň ýak maksadyna ýetiremak muny. Maksadyna ýetirmedik bolsaň Nejep oglan derrew maksadyna ýetirmek gerek diýip. 40 silteller Nejep jany orta ara alyp garnyny ýaryp şeraban töwirden doldurdylar. 40 siltelleriň hersi bir jam şerap berdi 40 jam şerap boldy. Aşyk Aýdyň pirem bärden baryp eý Nejep jan oglum yklymda seň öňüňe çykyp aýdym aýtjak aýdyjy Saz çaljak sazanda, dessan aýtjak dessançy bolmagaý oglum. Sen meniň ýagşy şägirdimsiň, sen meniň soňky şägirdimsiň diýip, bu-da bir jam şerap berdi. 41 jam şerap boldy. Bir jam şeraby artykmaç içenden soň Nejep jan agzyny köpri diýip turdy. Gowy düýş görende mes bolup begenip ýatan ýerinden turup gaýdyberdi. Odun tanap palta hemmesi ýatan ýatan ýerinde galyberdi. Şo gelşine gelip Aşyk Aýdyň piriň ýanyna gelip al pirim maňa jogap bermeseň bolmaýa diýýä. How jan oglum sen häli mende üç ýyl hyzmat etdiň indi üç ýyl aýdym öwrenersiň üç ýyl saz öwrenersiň üç ýyl dessan öwrenersiň. Sen mende ýene dokuz ýyl gezmersiň Nejep jan oglum. Baý pirim sen dokuz ýylda gezipdiň. Dokuz sagat dokuz mündem durubiljek däl jogap berseň ne gidýän bermeseň ne gidýän diýip dyzap dur düýş gören heserli oglan dagy Nejep oglan. Aşyk Aýdyň piriň bu wakalardan habary bar. Bilse-de bilmedik kişi bolup, Häý, Nejep jan oglum, saňa bir jyňrypdyr, ýaňy gidende-de janyň sag ýaly seň. Häzir saňa bir sowal berjek, şo sowala jogap berseň gidýäň oglum, bolmasa sen oglanyň gidişiňi agam bir göräýin aýtsaň. Al, pirim niçik sowalyň bolsa çakgarrak beregör, meni ýolundan goýmasaň bolýa diýýä. Şo wagtynda Aşyk Aýdyň pir eline gara gazma dutaryny alyp, Nejep janyň hem eline bolugraga dutar berip, Nejep jana sowal berip, Ol nämedir iki başly parasy bar çäresi ýok. Ol nämedir 500 ýyllyk menzili bar arasy ýok. Nejep oglanam piriň sowalyna jogap berip, Bu dünýe bir iki başly parasy bar çäresi ýok. Ýer bilen gök 500 ýyllyk menzili bar arasy ýok, arasy belli-dä pirim diýip, ikisi aýdyşyp bäş keleme söz aýtdy, gör bak näme diýen. basly, parasy bar, çäresi ýok. Ol nämedir 500 ýyllyk, menzili bar, arasy ýok. Bu dünýe bir iki basly, parasy bar, çäresi ýok. Ýer bilen gök 500 ýyllyk, menzili bar, arasy ýok. Ýar-ow, ýar-ow, ýar, ol nämedir näler geçer, Dagy-daşy ýalar geçer, ol nämedir biler geçer, Gan akmaz ýarasy ýok. Ol bulutdyr näler geçer, Dagy-daşy ýalar geçer, Ýaman sözdür diler geçer, Gan akmaz ýarasy ýok. Aýdyň ýer bolmaz naji, Näimiş ol bolmaz hajy, Ol nämedir bar alajy, Ol nämedir çäresi ýok. Nejep oglan bolmaz naji, Jan imişi bolmaz ajy. Barça işleň bar alajy, eý, Şul ölümniň çäresi ýok, Şu ölümniň çäresi. Ýa-har, eý-ýar, eý-ýar! Ýa-har, eý-ýar, eý-ýar! Ýa-har, eý! Barça işleň bar alajy, eý, Şul ölümniň çäresi, ýok, şu ölümniň çäresi. Aýdyň diýer bolman najy näimiş ol bolmaz ajy. Ol nämedir bar alajy ol nämedir çäresi ýok. Nije oglan bolman najy jan iýmişi bolmaz ajy. Barça işleň bar alajy bolýa pirim ýöne şu ölümiň çäresi ýok diýip jon koraýyp otyr Nejep oglan. Aşyk Aýdyň pir aýtdy häý Nejep jan oglum bu bir sowalyň jogabyny bilýän diýip hemme zady bilýänmikam diýip tumşugyňy asmana tutup ýörme oglum sen diýdi. Bular ýalak sowallaň jogabyny meň ýanyma gelip ýören şägirtlerimiň haýsynyň baryp ýakasyndan tutsaň aýtyp berýä. Saňa gaýtadan bir sowal berjek. Şo sowala-da jogap beribilseň, osaň anyk geçendiň seň oglum diýip, gaýtadan Nejep oglana sowal berip, Ol ne dagdyr gary gitmez, erimez, ne derýadyr dolup daşar ýörimez. Ol nämedir ölmez, ýitmez, garrymaz, ol nämedir münmeý hatar iýder heý. Nejep janam piriň sowalyna jogap berip, Kap dagynyň gary gitmez, erimez, göwün derýa dolup daşar ýörimez. Hakyň özi ölmez, ýitmez, garrymaz, jan bir kerwen münmeý hatar iýder heý diýip, Aşyk Aýdyň pir sowal berýär, Nejep jan jogabyny berýär, ikisi aýdyşyp bäş keleme söz aýdypdy, gör bak näme diýer. Eý, gulludadyr gar gitmez ýerimiz, Erimez ýerimiz, ne derýadyr dolup daşar ýerimiz. Ol nämedir ölmez ýitmez garrymaz-a garrymaz, Ol nämedir münmeý hatar iýder heý. Kap dagynyň gary gitmez ýerimez, Erimez ýerimez, göwün derýa dolup daşar ýerimez. Hakyň özi ölmez ýitmez garrymaz eý garrymaz, Jandyr kerwen münmeý hatar iýder heý. Ol nämedir ýer ýüzünden akynan, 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 Ol nämedir ýerden göge bakynan. Ol nämedir merdiwana çykynan-a çykynan, Ol nämedir pelle-pelle iner heý. Ol suwalar ýer ýüzünden akynan, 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 Oglanlykdyr ýerden göge bakynan. Heý, ýigit! Çykynan-a çykynan, garrylykdyr pelle-pelle iýler, heý. Aý bilýän näler geler howada, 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 Kimiň adyny okaýarlar dogada. Ol nädi şol mesgen tutmaz şu bagda, eý, şu bagda, Ne saýýatdyr şoňa golly bular, heý. Neje oglan göwnüm gezer howada, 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 Hakymyň bir ady geler dogada. Janly guşdur mesgen tutmaz şu bagda, eý, şu bagda, Ajal taýýar çoňa golly bular, heý. Ajal taýýar çoňa golly bular, eý, bular, eý, Ajal taýýar çoňa golly bular, heý. Aýdyň diýer näler geler howada kimiň adyn okaýarlar dogada. Ol ne guşol mesgen tutmaz bu bagda ne saýýatdyr şoňa goluny bular heý. Neje oglan göwnüm geler howada hakyň 1001 ady gelýe dogada. Jan bir guşdur mesgen tutmaz bu bagda Ajal saýýat şoňa goluny bulap durýa pirim diýdi. Häý berekella Nejep jan oglum sen ýetişip giden ekeniň men bilmän galypdyryn oglum. Al Nejep jan oglum saňa ak pata bermesem bolmaýa. Saňa ak pata-da berjek şu gara gazma dutarymam saňa berjek. Ýöne saňa etjek pendi-nesihatlarym bar. Indi sen bagşy bolduň oglum, men bagşy boldum diýip tumşugyňy asmana tutma diýdi. Özüňden uly bagşylary gören wagtyňda halypa diýip ýüzlen. Ýat adamlary gören wagtyňda salam berip salamyňy ýatdan çykarma gör oglum. Ulumsylyk menmenlik tekepbirlik eýleme. Ulumsylyk menmenlik tekepbirlik adamzadyň başyna her hili bela-beterler getirendir diýip, her ýerlerden tymsal getirip Nejepjan ogluna nesihat berip, Bir nesihat saňa beýan edeýin pendim şudur tekepbirlik eýleme. Özüňden ulyga deňi-duşuňa. Nesihatym ulumsylyk, menmenlik, tekepbirlik eýleme bagşy bolsaň, gyjakçy bolsaňam şo diýip duran eken. Eý, bir nesihat saňa ýar-a ýar ýar-eý, Beýan edeýin, pendim şudur tekepbirlik eýleme. Özüňden ulyga balam deňi duşuňa, Nesihatym tekepbirlik eýleme. Gel gel eýleme, ýar ýar eýleme. Sen mundan barsaň ne sen ýar eý şanyň eý gaşyna, Tylladan jüpdi goý eý hanjar eý başyňa. Özüňden gaýryga balam deňi eý duşuňa, Pendim şu diýip tekepbirlik eýleme, Gel gel eýleme, ýar ýar eýleme. Zamana zamana ýar eý niçireý zamana Indi seni hat tapmagaýeý aman-eý hüweýeý. Özümden gaýryga balam ýagşy-eý ýamana Pendim mydyr tekepbirlik eýleme Gel gel eýleme ýar ýar eýleme. Nesihatçydyr. Şerigat tarykat eý, bir dogry ýoldur. Hem menden saňa soňky ýar eý, nesihatçydyr. Nesihatym tekepbirlik eýleme, gel gel eýleme, ýar ýar eýleme. Eý weleý eýleme eý, gel weleý eýleme. Pendimden tekepbirlik eýleme, gel gel eýleme, ýar ýar eýleme. Emma bu namany aýdyp bolandan soň, Aşgadyň pir Nejep ogluna öwüt-nesihat berip, gara gazma dutarynam eline berip, ak pata berip, öz ýurduna, öz kendine tutduryp ugradyp goýberiberdi muny. Şular ýalak ulakan pirden ak pata alandan soň, Äý, gara gazma dutar ele ilenden soň nähili bor indi özüňize belli. Nejep oglan piriň ýanyndan gaýdan wagtynda lepbeý pirim, lepbeý pirim diýip götdinjekläp çykyp gaýtdy. Emma şo gelşine gelibersin Nejep oglan ras köçe pes köçe. Köçäň ugry bilen gelýärdi Nejep jany şu gelşine bir daýaw hawa adam gara ýagly, gara donly, gara telpekli, gara dutarly bir daýaw kişi bat bilen gelip Nejep jany kakyp ötdi. Nejep oglan ho ýana agdarylyp düşdi ýaňkyň adyna Nowruz bagşy diýip at beren ekenler. Nowruz bagşy diýenleri Yklymda menden başga bagşy ýok diýip tumşugyny asmana tutup ýören eken dagy. Nejep oglanyň arkasyndaky dutary görüp, Heýt oglan, nirden gelip nirä barýaň sen? diýdi. Aşyk Aýdyň piriň ýanyndan geleýin men, halypa. How, Aşyk Aýdyň piriň ýanyna näme edip ýörsüň? Aý, piriň ýanyna barsaň näme edeň, ýandak çapýaň, mal bakýaň, aýdym öwrenýäň, saz öwrenýäň, dessan öwrenýäň. Hä, berekella, balam, Aşyk Aýdyň pire näçe ýyl hyzmat etdiň? Üç ýyl hyzmat etdim, halypa. Ana, Aşgadyň pire üç ýyl hyzmat etdiň sen, hawa, onda bizge-de üç ýyl hyzmat edersiň. Häý, halypa, her kim öz daşyna batman diýenleri, men seň bilen gepleşip duran nätjegimi bilemag-a. Häýt, oglan, seň ýaman demiň şah görünýär, görnende nätdi, halypa? Häzir saňa bir sowal berýin. Şu sowala jogap berseň gidýäň, bolmasa sen oglanyň gidişiňi agam bir göreýin-aý diýip, ýorga dagy basdyryp barýan Ejek jana. Nejep oglanam al halypa niçik sowalyň bolsa çakgarak berewer meni ýolumdan goýmasaň bolýa diýýä. Şo wagtynda Nowruz bagşy atynyň üstünde oturan ýerinde Nejep jana sowal berip, Bizden salam bolsun gardaş Nejebe ganatlanyp uçabilmen bu nädir? Alnym alyp duran niçe ýagdyr gözüm görýä gaçabilmen o nädir? Nejep oglanam arkasyndaky dutany kakyp alyp çekibräge düzüp, Nowruz bagşyň sowalyna jogap berip, Halypam Nowruz pirden rugsat almasaň, ganatyň getirip uçabilmersiň. Alnyň alyp duran ajal ýagydyr, gözüň göre gaçabilmesiň diýip durma. Bizden salam bolsun gardaş Nejebe, Ganatlanyp uçar, bilmeý bu nädir. Alym alyp duran niçe ýagydyr, Gözüm görüp gaça, bilmen bu nädir. Heý, bu nädir, Soltan Nowruz pirden rugsat almasaň. Soltan Nowruz pirden rugsat almasaň, Ganatym ýetirip, uça bilmersiň. Alym alyp duran ajal ýagydyr, Gözüň görüp şondan gaça bilmersiň. Gaça bilmersiň, ne jemaldyr, ne şöhledir, ne tapdyr. Ne jemaldyr, ne şöhledir, ne tapdyr, ne galadyr, bir lagza-da harapdyr. Ne ummadyr, ne derýadyr, ne atdyr, katrasyndan doýa bilmeý bu nädir? Heý, bu nädir? Hakyň jemalyny görseň ne tapdyr? Hakyň jemalyny görseň ne tapdyr, bir göwün ynjytsaň, täze harapdyr. Hakykat ummandyr, şerigat apdyr, şerigat şertinden geçebilmer sen, geçebilmer sen Jebraýylyň duran ýeri nirede? bilmer sen, Seçe bilmer sen, Nowruz aýdar aždarhany demine. Her Nowruz aýdar aždarhany demine, Çekeýeýdim ýuwda, dedim kämine. Bir meýdir ki doldurdylar janyma, Katrasyndan doýa bilmeý bu nädir. Heý, bu nädir, nebsim bir aždarha ujydym dandyr. Her nebsiň bir aždarha hyýalyň handyr, Näçe kem saklasaň, bilgin kelamdyr. Rejebiň içinde kyrkda bir jamla tä rugsat bolýunça. Heý, içebilmersene. Içebilmersen ey, seçebilmersen, içebilmersen ey, seçebilmersen ey. Nowruz aýdar aždarhany demime çekeýeýdim ýuwdaýadym kämime. Bir meýdir ki doldurar janymy katrasyndan doýup bilmen bu nädir. Nebsiň bir aždarha hyýalyň hamdyr näçe kem saklasaň bilgin kelamdyr. Nejebiň içeni kyrkda bir jamdyr tä rugsat bolynça içe bilmersiň halypa diýip joňkaryp otyr Nejep oglan. Emma ýaňky Nowruz bagşy diýenlerem 40 jam şerabyň bir ýan çetinden gören eken. Emma Nejep oglan 41 jam uran eken dagy. Bir jam şeraby artykmaç içenden soň Nowruz bagşydan üstün gelip duruberdi. Nowruz bagşy kisä elini bir urdy bagşy adam öňem toýdan gelen bolmaga çemli. Bir gaşawuç teňňe tyllany çykaryp Nejep jana uzadyp, Mä şägirt jan şunça ýerden al-da şu taýdan çakgarrak gahraňy saýla sen bäri-bärlerde dursaň bizi çörekden kesjek bolyp dursuň-a diýdi. Nejep jan Nowruz bagşyň beren teňňe tyllasyny al bäý halypa häl dur deňňe-de durjak bolup duramak diýip gaýdyberdi. Bärräk gelenden soň duryp oýlandy. Şunça sowal tapyp beren bagşy bolsa şolam bihal bagşy bolmaly däl şi. Özem Aşyk Aýdyň piriň ullakan şägirtleriniň biri eken. Gel şundanam ak pata alaýyn diýip yzyna aýlanyp gelip ýaňky Nowruz bagşyň özüniň beren teňňe tyllasyndan üç-dört sanagyny yzyna gaýdyp berip ýolugra mundanam pata alyp gaýdyberdi Nejep oglan. Şol gelşine gelibersin Nejep jan bir bag-bakjanyň üstünden geldi. Bag diý, bagyň ileri ýüz dag diý. Dahagyň etegem giden bir çarwalyk oba eken-dä. Äý, bagyň içine girip görse miweleriň özi bişip, özi düşüp, haýsy miwäni eliň bilen gysyp görseň jomp-jomp suw damyp duran serhowuz diýermiň, peshowuz diýermiň, saýaly-saýaly agaçlar, güller ekilen, ras ýadap gelen adama dynç almaga bir paýzly jaý eken-dä. Bir tabak götermäň we näme üçin? Nejep oglanam, Şu suwuň boýunda otursaň ýadap gelen wagtyňda ýadawlygyň çykýa diýerler diýip serhowuzyň boýuna gelip, goş-golamyny gapdalda goýup, suw içip, oýnap, mes bolup oturyberdi. Habar kimden eşideli bir çarwalyk obada bir mes tosun gelin bardy. Gün gurşluga baryberende baý agaň serhowuzyndan sowujak suw alyp gaýdaýyn diýip, elinde küýzäni diýip, bir guşluk çaý demlämçe indi gaýdan eken. Şo gelşine gelip serhowuzyň boýuna gelip, küýzesini gapdalda goýup, gyz oglan bolsa özüňize belli, elini ýuwdy, ýüzüni ýuwdy, gaşlaryna suw çaldy, saçlaryna suw çaldy. Oýmul, oýmul edip bir topar wagtlap güýmeň samaň edip oturdy. Iň soňundan Küýzäni serhowuzdan dolduryp ýokary göteren wagtynda tap maňlaýynda oturan käkilpereň oglan Nejep oglana göz düşdi, gulpaklary dökülip duran. Nejep jana göz düşen wagtynda ýaňky gelniň endamynda bir galdyratma peýda boldy. Şu galdyratma peýda bolagady eline küýzäni sypdyryp goýberdi, küýzäň iň uly bölegi dar ýaly boldy. Ýaňky gelin hem utandy näme diýjegini bilmän aý ýaşyň kesilsin seň diýe. Nejep jan aýtdy aý gelin seň bu aýdyp duran gepiň niçik? Sen näme meň küýzämi döwdüň? How, men seň ýanyňa barmasam, saňa elimi degirmesem, sen howzuň aňry ýüzünde otyň jora, men bäri ýüzünde otyryn, seň tapyp duran gepiň niçik seň diýdi. Ýaňjak şo ýerden bir kesek alyp zyňmadyň biram. Eý, gelin, bu buz üstüne tozan aryp durma. Bu syrlygyl süpürgil serhowzuň boýunda diş çykamaga çöp ýog-a, sen kesekde gezip ýöň häli. Bu gelin ýaman emelbaz gelin eken bi. Her gezek geplände Nejep jana azajyk golaýlaşýar. Her gezek geplände azajyk golaýlaşýar. Iň soňundan yňňyl-syňňyl edip, iki elinem öňe uzadyp, Sen oglanyň gözüň degdi diýip zyňdy Nejep janyň üstüne. Bir bernaýy bisakgal oglan düşüpdir Tosun gelniň aşagyna. Baş galdyrmaga huşy ýeten akdamyň. Emma bagry bilen oýkap, oýkap ogşaýar Nejep jany. Nejep oglanam aşagynda bygyrdap ýaty janym bu gelin meni näme etjek bolýakanaý bu diýip. Ömür bular ýaly çekeleşigi görmän eken-dä. Şu beladan sag-aman sypdyrsaň şundan soňky ýygnan ýygşyranlarym, gapdaldan düşenler, toýdan düşenler, Hemmesi Hudaý ola sadaka diýip ýatyr Nejep oglan. Emma ýaňky gelniň endamynda bir gowşaklyk peýda boldy. Gowşaklyk peýda bolandan Nejep oglanam sypyp göterdi ökjäni. Nejep gaçandan soň, gujak boşandan soň bu gelni hergiz durýan, bu-da mindir ady söbügine. Nejep oglan gaçyp gele ýaňky gelni kowup barýar, Nejepjan gaçyp gele ýaňky gelni kowup barýar. Äý, Nejep oglan, özüňize belli, Aşyk Aýdyň piriň hyzmatynda bolup, ýandak çapyp, mal bakyp, taplanan, taplanan oglan dagy. Salma çillerden jüpden-jüpden taşlap, arany açyp barýar. Bu gelnem bihal gelin däl, çarwa gelin, ýöne ýuwurjak goly egnindäki geýimleri delel berip gelýär. Bir keteni köýnek geýipdir, daşyndanam çabyt geýipdir, pasyrdapdym mazar berip gelýär. Daşyndaky çabydyny çykaryp zyňyp goýberdi, munda-da bolanak. Köýnegi ýokarrak çek görýär, onda-da bolanak, ýene azrak çek görýär, munda-da bolanak. Şol köýnegi çekgensine ganymat ýokary çeken eken ýaňky gelin. Iň soňundan ýuwurmaga oňaý bolmandan soň bular ýaly dar köýnegi kim diker-eýt diýip aşak egilip köýnegiň eteginden dişläp, Iki tarapyndan tutup çekip goýberdi, köýnek gaýtdy ýakaň bäri ýanyna çenli. Bu gapdalynam şeýtdi, o gapdalam tap şol ýalak bolyp duruberdi. Ine, boldy ýurmaga oňaý. Bir rowaýatda aýdýarlar diýýär, häzirem şo gyz-gelinleň köýneginiň gapdalyny dilip goýan şo tosuny gelinden galypdyr diýýär, ýurmaga, ýöremäge oňaýly bolýar diýip. Häý, şundan gaýtdy-ow ýaňky gelin, on, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ýoluň gowrak ýerlerinde ýüzem görkezip goýberýär. Nejep oglanam gelýärmika diýip, yzyna aýlanyp gözlese, allarladyp, gyrrytladyp ýetip gelýär. Şo wagtynda bir aýlanmaçda gülüň gurräkgenine böküp özüniňkde bukulyp ýatyberdi. Bu gelin Nejep oglanyň deňinden o ýana geçdi, bu ýana geçdi. Her gezek geçeninde hyz-hyz edip geçeý ýaman gyzybam giden eken özem. Emma Nejep jandan derek bolmandan soň yzyna aýlanyp gaýdyberdi. Zyňk giden geýimlerini ýekän-ýekän çöpläp gelýär. Her wagtrak yzynam gözläp goýbereý ýaňky hem tamakinçilik edýä-da Nejep jan çykarmyka diýip. Hergiz çykjakmy Nejep oglan. Gaýym bukulyp ýatyr görmäbilse bolýa diýip. Ganymat galaty diýençä bukulyp ýatyp äý şu beladan agsaga sypdyrdyň-aý diýip gaýtadan serhowzuň boýuna gelip suw içip oýnap mes bolup oturyberdi. Habar kimden eşideli ýaňky tosun gelinden. Äý obaň çetinden geldi çarwalyk oba bolandan soň oglanlar Jaýyň kölegesinde üçden-dörtden üýşüp-üýşüp üç düzüm, dört düzüm garabökleň urdy, her dürli oýunlar oýnap oturypdylar. Bädem baryp ýaňky oglanlaryň oýunlaryny bozuşdyryp, bozuşdyryp gije ýaňky gelin. Bulaň içinde bir humarbazrak biri bar eken, oýny gowy gören biri. Özem oýunda utup ýakynlan eken-dä. Böküp ýerinden turdy. Häý, gelin, aňyrrakdan ýöräňde bolmaýadym, aňyrda ýol ýokmyt, diýdi. Ýaňy gidende-de janyň sag ýaly täze. Hä, ýolumyz bolan ekeni. Şunyňyzdanam bir oýun bolýamy? How, başga etmäge işimiz bolmasa näme edeli ahyry? Etmäge işiňiz ýok bolsa işiň lokanyny men tapyp geldim. O nähili iş? Ýaňy baý agaň serhowuzyndan sowujak suw alyp gaýdyp, guşluk çaý demläp içeýin diýip barsam, serhowuzyň boýunda birje oglan eline dutar alyp, saz çalyp, aýdym aýdyp, dessan aýdyp oturan eken. Bukuluraga durup bir kiramasyny diňledim, häli owazy gulagymdan gidenak. Size dagy hakylsyz diýerler. 40 ýigit bolup gürrüň ýaran bolsaňyz, biriň han, biriň agabi bolup, şo bagşyny alyp gaý diýip öýüňizde heriňiz bir gün aýtdyrsaňyz bagşam hezil edýä. Sizem hezil edýäňiz aýdym diňläp. Siziň arkaňyzdan menem bir hezil galardym diýýäň sen. Emma bagşy diýseň o wagtyň ýigitlerem tap şu wagtyň ýigitleri ýaly bir durubilmeýän eken-dä. Turan dep, turan dep, daşa çyk, aýaklaryňa çykaý diýenem maşynda. Nejep janam serhowuzyň boýuna gelip şu beladan saňa-ma sypdyrdyň-aý diýip mes bolup otyrdy. Arkasynda bir zat tasyrt etdi, ýalp edip seretse 20-30 sany gyzyleňek ýaş ýigit ýetik gelýär. Wah, indi men men ölmäni töleýemi? Ýaňky ýigit gelin baryp men bu ýigitlere ýamanlam bolmaly. Häli özüniň eden işleriniň birinem aýdan däldir, baryny men etdi diýip aýdandyr. Indi men ölmäni töleýem diýip aşak bakyp bilenje-de galan sanap otyr Nejep oglan. Ýaňky ýigitleň satallygyrak gelip salowmaleýkim, ondan bäkräk salowmaleýkim salam berlip Allaň ady geçensoň Nejep oglan ölmejegini bildi. Biri aýtdy al inim seni bagşy ýigit diýdiler, ýagşy ýigit diýdiler. Biziňem goşa baryp birki nama aýtyp bereň diýdi. Ýigitler tap boldy diýençäňiz dessanam aýtyp berýän. Biri goş-golamyny göterip, biri dutanyny göterip üç-dört ýigit bolup Nejep jany ara alyp gülşüp degişip gaýdyberdi. Şol gelşine gelip bir ak otagyň içini tirip-süpürip düşäp orta aradan ody galap goýberdiler. Urdular kebaba, urdular şeraba iýip-içip mes bolup otyrdylar. Ýaňky ýigitleriň biri aýtdan bagşaňa şu wagt goşgudan wagtynda, Hä, gowy namalaňdan birki nama aýtyp ber bize diýdi. Ajap bolýa diýip dutary gabyndan çykaryp. Taraň, taraň kakan wagtynda häki gelnem işikden gözläp, gözläp gaçýar. Şo wagtynda oturan ýerinden ýeke dyza galyp, Owaldan seni bilmedim arman senden nazly gelin. Şat bolup oýnap gülmedim armanym köp nazly gelin diýip Nejep jan bäş keleme söz aýtdy, gör bak näme. Aý-heý, owaldan seni bilmedim, arman senden naz gelmez. Her şat bolup oýnap gülmedim, arman senden naz gelmez. Heý! Aý, gelin senden tamam köpdür, gelse göz ýaşymy çekdir. Aý, gele çekdir, ah, çekdir. Her ýanyňdan bir gökdir, eý, arman senden, eý, naz gelin. Aý, goýnuňda bar goşananyň tutdum, heý, gelmenmi gaharym. Heý, eý, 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 gele gahry, gel gahry, eý, gel gahry. Heý, ejedem sen hyrydary, eý, arman senden eý, nal weli. Aý, Hemedanda bir guýy bar, şekerden şerbet suwy bar. Eý, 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 gel suwy bar, gel suwy bar, eý, bal suwy bar. Her geliniň öz näzi bar, eý, arman senden eý, nal gelin. Heý, Nejep bir dessan dagady. Heý, kese, et jigerim dagady. Eý, weý. Aý, sen gideli Şondan soň ýaňky gelin, Äý, bu bagşy bagşy diýdi, hakykat masgara bagşy eken diýip aýlanyp gidiberdi. Nejep oglan her dürli namalardan, aýdymlardan, dessanlardan gowy aýdyp otyr, oturan adamlaň hemmesi gowy diňläp otyr. Iki sany ýigit bir burça-da geçip alypdyr. Bagşy bilenem işi ýok, ýagşy bilenem işi ýok. Iki bolup ýapyrlyk gepleşip otyrlar-da. O zamanda-da bolýan eken bagşy aýdym aýdyp, dessan aýdyp oturan wagtynda gepleşip oturýan adamlar. Nejep oglan daň atynça aýdym aýtdy, Nejep jan aýdymyny goýandan ýaňky iki sany gepleşip oturan ýigit ýerinden turup gidiberjek boldy. Bärki ýigitleň kelenteri aýtdy-ow, ýigitler, guşlar şilleşmänkä, daň atmanka nirä barýaňyz? Çaý-suw içip osaň gitseňiz bolmaýamy? Ýak, biz çaý-suw içmeýäs. Çaý-suw içsek sanawdan galýas diýdi bulaň biri. Emma bular patyşanyň pajymanlary eken. Ýaňy gepleşip oturan wagtynda-da bihal gep etmän ekenler. Şu Nejep jan diýen ýaman namadar bagşy eken. Elem saz eken, dilem söz ekeni. Özem ýaşajyk oglan eken, tap biziň patyşaň köşgüne mynasyp bagşy eken. Baryp patyşamyza baryp ýamanlap şuny aldyraly diýip şoň maslahatyny edip oturan eken diýip bular. Elini götüne tüýen azym ýedipdir. Emma Gelip bular köşke gelip, patyşanyň arjana gelip salam berip başyny deripdi. Patyşa bularyň salamyna äleý galyp, How, pajymanlar, bu ne balan guşlar şilleşmäkä geliberipsiňiz, oba gara dagy gurgunçylykmy? Äý, tagsyr, oba garaň soňraga goý, hä? Ýaňy baý agaň howlusynda dört-bäş sany ýigit bir Nejep jan diýen bagşy oglana aýdym aýtdyryp, saz çaldyryp diňläp otyrlar, ala gykylyk bolup otyrlar, olara düýp mynasyp däl-a takdyr diýdi. Şeýle bir aýdym aýdýan eken, şeýle bir saz çalýan eken, şeýle bir dessan aýdýan eken. Özem ýaşajyk oglan eken, tap seň köşgüňe mynasyp bagşy eken şo diýdi. Elbent bagşam birneme garrap ýöründi bular. Şony köşge aldyrasak niçik bolýa diýdi. Haw özi kiçijik oglan bolsa golundan tutyp alyp gaýdyberseňiz bolmaýamy ahyry. Baý-bo, Tahyr ol oturan ýigitlerem ýaman daýaw oty, senden bir rugsat bermeýä. Derrew bir mürzesi bardy ýanyna çagyryp hat ýazdyryp jygaly möhürem güsürde diýip basyp ellerine berip ugradyp goýberdi. Bular yzyna aýlanyp gelipdi bärki ýigitleň biri aýtdy-ow pajymanlar düşüň atdan aýtdym-ä men size çaý-suw içip osaň gidiň diýdim-ä diýdi. Ýa biz çaý-suw içmeýäs diýip biri hat uzatdy. Içinde sowatlyrak biri bar eken, haty alyp okap görse, salam name hat Soltan Esen patyşadan salam hat. Şol goşuňyzda aýdym aýdyp oturan Nejep oglan diýen bagşyny patyşa berilse-de bermeli, berilmese-de bermeli, başga bädüwüsi ýok diýen hat eken dagy. Haty okap üýşüp maslahat ederler, maslahatlar başa barman daga ötä giderler. Ýene haty okap üýşüp maslahat ederler, maslahatlar başa barman daga ötä giderler. Äý, tagsydan hat gelenden soň maslahatyň başa barýan ahyry. Gelinjek iki sany pajymany Nejep jany berk goýberiberdiler. Nejep oglan gidenden soň ýaňky gelnem içe girip daşa çykyp tosurdamaga başlady. Heriňizem men erkek diýip kellä telpek sokup ýörsüňiz-ow. Gül ýalak bagşyny iki sany gelmişek pajymany berk goýberdiňiz. Häl tagsyr patyşa aýdanam däldir sizi aldap alyp gitdi diýe-dä. Emma bu ýigitleň içinde gyz-gelniň gepine çydabilmeýän biri bar eken. Hälem-ä ýüregräk at bolsa yzyndan gidip men alyp gelerdim şony diýdi. Ýaňky gelin daşardan gygyrdy, Daýymyň üç ýaşary eýerlegije durandyr münde dep yzyndan. Münüp depdi yzyndan ýetdim ýetdim diýende ýaňky ýigitlerem köşge girip derwezäni mäkäm ýapdy bular. Köşge göz düşenden soň bu ýigidiňem how ýatdy. Beýdip öz aýagym bilen özüm ölüme baryp näce bolupdyr. Häli göremak bilemak diýip baranda yzym barlap duran manaý. Atyň jylawyny yza aýlap gaýdyberdi ýaňky ýigit. Äý, at janawaram iýmeýän tarapyna hasam batly gaýdýar dagy. Şundan gaýtdy-ow, öňünden şemal bolup, donunyň goltugyndan şemal girip, arkadan çişip, arkasynda-da bir adam bar ýaly bolup gelýär. Häki gelnem bir tümmüň üstüne çykyp otyr, çommalyp otyr. Şu gezek Nejep ogluny alyp gelseler, ile-güne-de garajak däl. Iliň-günüň gorruk ortarasy bolsa-da gabyrdatyp basjak diýip, çommalyp otyr ýaňky gelin. Bir gesewan etse, ýaňky giden ýigit ýetip gelýär, donunyň arkadam şemal girip, çişip, arkasynda-da bir adam bar ýaly bolup gelýär. Pah, alyp gelýär diýip, ýaňky gelin mes bolup otyrdy. Bulaň deňine gelip bu ýigit atyn jylawyn çekdi, şemalam ýatdy, donam pyt etip arka ýelmeşdi muň. Ine bi gelin bu ýerde kesel bolýyp galyberdi. Bir rowaýatda aýdýarlar, häzirem kesel bolup ýatyr diýe, derman tapsaň baryp bejerip gaýdamaly diýe. Al bi gep bärde dursun, habary kimden eşideli Nejep jandan. Emma Nejep jan köşge barandan soň ilki bilen patyşa bilen epilip, epilip salamlaşdy. Soňundan wezirler, wekiller, emeldarlar, bilimdarlar, serkerdeler, Hemmesi bilen salamlaşyp, patyşaň gapdalyna geçip oturdy. Patyşa munuň salamlaşyşyny, oturyşyny, turşuny görüp, Häý, oglan, özüň-ä ýagşy dükandan çykan oglana meňzeýäň sen. Hany bu bagşy bilen aýtdyryşar ýaly bizde kim bagşy bar? Elbent bagşy durmanmaý. Derrew Elbent bagşyny alyp geliň diýdi. Derrew gidip Elbent bagşyny dazyrda diýip alyp geldiler. Elbent bagşy işikden giren wagtynda özüniň öweý ogly Nejep jana gözi düşdi. Bagşy bolar diýip, bagşy boluberende-de bular ýaly patyşaň gapdalynda oturar ýaly bagşy bolar diýip ýatsa tursa pikir etmeýär dagy. Gelip wezirler, wekiller, emeldarlar, bilimdarlar bilen salamlaşyp Nejep jany kakyp ötüp patyşa bilen salamlaşyp aňyrsyna geçip oturdy. Patyşaň gyrra geldi gahary, Ow, bagşy aga, bujagaz oglany kakyp ötdüň, bizni depip öten ýaly bolduň, o nä aýtdyň diýdi. Äý, tagsyr, senem bir Agzynyň sarysy gitmedik oglan bilen, daşy guramadyk oglan bilen aýdyşdyrjak diýip, meni kempiriň ýyljak gorganyndan gozgap alyp gaýdyp ahyry. Äý, bagşy aga, ozal aýdyşyp ýeňip olsaň aýdaňda bolmaýan bu gürrüňi. Aýdyşyp ýeňmez ýaly nämesi bar bul oglanyň. Alaýt oglan eliňe sazyň, özi ýumruk ýaly oglan ekeniňi diýdi. Eline sazyny aldy. Elbent bagşam eline sazyny alyp, şu ýerde Nejep jan ogluna sowal berip, Nejep jan jogabyny berip, ikisi garşylykly, ýarly-bagly gülgülik bolup bäş keleme söz aýdypdy, gör bak näme diýýär. Omyn işan agala. Amin. Küllük kegeliň yzyndan ýüwür. Küllük ýüwür. Towukman aýdybermeli entek el ýuwýa zat etýär. Aý heý bizden salam bolsun il şoguneý adam kefililla näçe galdy ýar ýetim. Bizden salam bolsun il şoguna adam kefililla näçe galdy owal deý hiç şäher gurulmamyşdy ilkinji kimsäniň şähri salyndy aman aman salyndy dünýä çar köçedir orta ýerinde. Dünýä çar köçedir orta ýerinde Adam Azraýylyň galam çalyndy Owal beýhi şäher gurulmamyşdy Ilkinji Kufanyň şähri salyndy Aman aman salyndy Näden ýaradyldy Musanyň tury Näden ýaradyldy Musanyň tury Näden ýaradyldy Eshabyl tury Ol kim edi mydama alnynda nury Kim şony tanady musulman boldy Aman amana boldy Nurundan garady ýandyrdy tury Nurundan garady ýandyrdy tury Köpükden ýaradyldy Eshabyl tury Hezretine mydama alnynda nury Hatyja tanady musulman boldy Aman amana boldy Elbendiniň söýdi deri dessine Elbendiniň söýdi deri dessine Nä toprak ol birileriniň hakynda Muhammet Mustapanyň üstünde Ne ýerde Ýezidiň myhy ýolundy Aman aman ýolundy Bäş wagt namaz gullejeniň dessine Bäş wagt namaz gullejeniň dessine Öli toprak dideleriniň harsynda Ah, Muhammet Mustafa Badra üstünde, üstünde Magrypda Ýezidiň myhy ýolundy, ýolundy Magrypda Ýezidiň myhy ýolundy Ýar Ýezid Ah, Magrypda Ýezidiň myhy ýolundy, ýolundy. Emma bu namany aýdyp bolanyndan soň patyşa oturanlardan sorady, Hany bu bagşylaň haýsyýaň paýsyýaňyz? diýdi. O zamanda-da patgalymlar bar eken, bir patgalym wezir aýtdy, Tagsyr biziň Elbent bagşy ýaly bagşy barmy, Elbent bagşy är ýaly ýeňdi muny diýdi. Häý, ýigitler ajap aýdym-saza düşünýän ekeniňiz. Nejep oglan Elbent bagşyny är ýaly ýeňdi. Derrew Nejep jana hazynahanadan zerli halat bilen jüpjüga getirip beriň diýdi. Patyşalykdan buýruk bolandan soň derrew hazynahanadan zerli halat bilen jüpjügany getirip berdiler. Emma öňki görünmek nä görünmek köşke ýalkym saçyp oty. Şu ýerde Elbent bagşy utulanyny, oýnalanyny bilip işikden çykyp barýady. Işigiň agzyna baran wagtynda Nejep jan aýtdy, Häýt, ata bäri dur! Yzyna aýlanan wagtynda ýa ýüwürip baryp her ýan gulak çekgenden bir kädeki şapbat berdi-äý Elbent bagşyň. Ata-ho, kijik wagty uranyň ýadyňa düşem diýdi. Ine şu ýerde Elbent bagşydan öweý atasyndan aryny alyp patyşanyň köşgünde köşk bagşy bolup galyberdi Nejep oglan. Patyşa muňa Täze bagşy diýip her dürli namalardan, aýdymlardan aýtdyryp otyrdy. Emma patyşa aýtdy, Hany Nejep jan, oglum, şu ýerde halypalaň bir namasy bar, hak üçin diýip bir nama bar, şony bir aýdyp ber, onsoň bir-de ýarym howluga oturanlara jogap berjek men diýdi. Ajap bolýa diýip eline saryny aldy. Aý heý Kadyr Alla rehm eýle bol halyma Aý halym eý Owal ady Rahym Rahman Hak üçin Her islegen dilegini bergil guluňa Ýedi gat ýer ýedi gat asman wegalat Hak üçin. Her Injili okady Hezreti Isa Töwrat hatym etdi Hezreti Mulaý. Alynyň jübsüde Patma ýok-hä. Ol Patmanyň bagry gyrýan gögelat. Hak üçin. Al hak üçin. Çal hak üçin. Eý şelebi. Eý durman eý. Eý hak üçin wah heý Heý şelepli durna wah heý Heý Aý-heý, gara eýle duşmanlaryň ýüzüni, Kabul eýle şikesseler aý sözüni. Lutfum bilen açýaryn gözüni, Pygambere inen Kuran we galam. Hak üçin. Her hüýrlük gaýdar şudur geregim, Hijran tygy bilen ýakdyň ýüregim. Hemranyň gözleri meniň geregim, Şypa bergeý pany jahan we welat. Hak üçin, al hak üçin, çal hak üçin. Heý, şelegi! Heý, durman Heý, hak üçin wah heý! Heý, durmanyň wah heý! Heý, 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 weý, heý! Al şunuň bilen ýagşy ýetgeý myrada ýaman galsyn uýada oda galyp näme boljak hemme ýetsin myrada işiňiz şowly bolsun murtuňyz towly bolsun oturanlaň ogly bolsun. Sünnetine ýetiren Alla gelin toýlarynada ýetirgeý. Hemmä şular ýaly toýdan ýetirgeý bissimilla Allahu ekber. Görüş bar ýaşulular şu ýerde görüş. Sag bol bagşy. Bag sag bol. Sag bol. Ay inim sag bol. Sag bol. Ay Sag bol.